Salam eziz ildeşler sizi Ykjam TV kanalyndan hoş gördük. Ykjam TV kanalynyň täzeliginden başlalyň. Grafis dizaýner käriniň talaby güýçlenýär. Şonuň esasynda hem meň dostum Arslan Maksadow şo tak Corel Draw programmasyny öwretmek isleýär. Corel Draw sapaklaryny ýakynda Ykjam TV kanalynda goýarys. Öwrenmek isleýänler podpisatsa ediň, kolokolçige basyň we öwrenmek isleýän tanyşlaryňyza Ykjam TV kanalyny iberiň. Biziň ýeke-täk täzeligimiz şundan ybarat. Indi bolsa C++ diline başlalyň. Bu günki sap, bu günki temamyz standart funksiýalar we olaryň ulanylyşy. Men özüm tablitsa gördüm, tablitsa görä siz düşünersiňiz diýip umyt etýän. C++-da tak beýany we meselemi C++-da ulanylyşy Meselemi we beýany. Indi size haýsydyr bir meseleleri işläp bereýin, işläp görkezeýin. Şu on üçünjiň asyny. Tak, bellik. Biz C++ açýar. Bize gerekli zatlar şunda çykýar. Gerekli ýazmasyz bolýar. Näme nädip ulanýas? Toolsa girýäs, eger dil orsça bolsa instrumenti diýip bolmaly. Editor options. Tak, snippets, default source we şu taý gerekli zadymyzy ýazyp çişka goýup OK-e bassak her gezek täze sahypa açanymyzda öz gerekli ýazgymyz çykýar. Indi 13-nji mysalyň asyny göreliň. Minus 1 paýlanan x kwadrat. Indi cout ha bize x kwadrat näbelli bolan üçin x kwadrat girizýäs. X-a aýdaly x-a int kysymyny bereli. X-i girizýäs sin x we minus 1 paýlanan x kwadrat cout minus 1 paýlanan x köpeltmek x. I bizde tak bölsek, onda bize bitin bölýär. Galnyny alanok. Şonuň üçin öňünden ýaýyň içinde double ýazýas. We soňundan nokatlatyr hemişeki ýaly. Sapak üçünji, üçünji sapagymyz. Aýdaly üç bersek. Dogry. Minus 1-i 9-a bölýär. 9-a bölende-de ýaňky san çykýar. Indi Indi ýene bir mysal işläp bereýin. Aýdaly şuny. Gönüburçly uçurçygyň katetlary berlen, onuň perimetrini hasaplamaly. Bize näme berlen? Bize iki sany katet berlen. Biz gipotenuzasyny tapmaly we üçüsiniň jemini tapmaly. Birinji kateti K1 diýip belläli. K2 gipotenuza we perimetr. Katet 1 girizýäs we katet 2-ni. Bize gipotenuza näme deň? Kök aşagy we şunda bu hakyky sanlar bolup bilerdi. Şonuň üçin double goýaýaly. Indi gipotenuzany tapmak üçin. Katetlaryň kwadratlarynyň jeminiň köki bolýar. G deňdir sqrt. Men geçen sapak öwredipdim we ýene ýatlatýan. Standart funksiýalarda sqrt kwadrat köki tapyp berýär. Sqrt k1 köpeltmek k1 goşmak k2 köpeltmek k2 we P perimetr gipotenuzanyň gipotenuza goşmak birinji katet goşmak ikinji katet we perimetr çap etýär. 3 ile 5 berlende geliň hasaplap göreliň. Geliň hasaplap göreliň. 3 köpeltmek 3 birinji katet 9. Goşmak 5 köpeltmek 5 25. Köki. Tak, 9 goşmak 25-iň köki. Gipotenuzamyz şuňa deň, birinji katet üçe, ikinji katet bäşe. Şeýlelikde jogabymyz dogry. Ýene bir mysal. Ikinji. Tak. Bu berlen n metr näçe dogry kilometr bar? Indi bize näme gerek şu taýda? Biz bütin örme ulanmaly. Sebäbi Aýdaly, 1010 metrde bir doly kilometr bar. Onam nädip bilýäs? Müňe bitin bölýäs. A bitin bölmesek, bu hakyky san, drop san çykarardy. Şonuň üçin berlen n kilometr, n metrde näçe doly kilometr bar? N berilýär. I n-em hakyky bitin san berilmeli. We biz nämäni çykarmaly? Eni müňe bitin bölmegi. N div müň. Aýdaly 5000 metrde 5 doly kilometr bar. Az 5550 aýdaly. Şonda-da ýene 5 doly kilometr bar. Şunluk bilen sapagymyz gutarýar. Ýene bir gezek gaýtalaýas, ýakynda Corel Draw sapaklar goýuljakdyr. Eger Corel Draw öwrenmek isleýäniňiz bar bolsa ýa-da öwrenmek isleýän tanyşlaryňyz bar bolsa paýlaşyň, agza boluň, täzeliklerden habarly boljak bolsaňyz agza boluň we wideolary halan bolsaňyz laýk basyň. Hoş sag boluň. Başlady onda. Ýuwaşja güldüm men. Zadyny çykyp, her sahypa geçende çykar ýaly daha öwret. Ýa, şonuň esasynda hem meň dostum Arslan Maksadow Tak, Corel Draw programmasyny öwretmek isleýär, Corel Draw sapaklaryny size Jump, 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 jump.